Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, dорогие turkmenistanцы. Çeşmelerimizin habarına göre 14-15 yaşlı yetişip barayan gıyıların zorluğa tedavar bolýanyň sebäpkärleri şol gurtly owada ýaşaýan çürük tohumly degişli adamlarmış. Şol haramdağın yegenleri hemem şolun can penalary. Şu haram işe baş koşayan manyakların hemmesi şu ozal haramda Berdi Muhammedov şu gurtly owasyny diş doktor bolup işleyen yerinden çıkan şolun. Hemmesi gurtlydan çıkanlar şolun. Bu zorluğa sedebar bolýan gıydylar esasy şol öz owasynyň bolsa ýa-ni gurtlydan bolsa ýöne şu çürüklerden bolmasa olaram zorlaýarlar. Onun kaptarına kapçak ovası, onun anriyana yankı bir erkala diye, gökçe diye, bağır diye, yalkım diye, şol ovalardan hem şoňalak planin gıydı zorlanıptır diýilen gurrun çıktı. Hökümet bu haramda Berdi Muhammedow'un özü bu zatlara asli üns berenak. Hiç zat bolmadyk ýalak. Ol haram işi edip görenler bolsa gaýtam hondan merse bir lokan iş bitiren ýalyk ay planyň gyzynyň hem gulajagyny kessek diýen bolýarlar. On gyzlaryny allarlarda hem on gulagyny kessek diýen bolup gurulýarlar. Hökümetim senem haramda Berdi Muhammed, siz bu zatlara serediň-de sen püňe de del. Bu bolup gören işlerden hamala hiç zat bolmadyk ýalyk. Sen ol haram yegenleň bilen ol haram can penalary hondan merdi oturan turan ýerine öwünçip ýörler. Ana planyň gyzynyň ammara gulajagyny kessek. A plan owadan o gyzynyň gulajagyny kessek diýen bolup. Habaryň barmy şu zatlardan sen? Näme bular jogap beren kanunyň öňünde? Sen ol manyaklaň iň öňüne düşüp bereni ol sen o yegenleň ol sen o hacı-hacıňdan, şamyryňdan hem öňe düşüp, eň esasy manyagyň adyny bilýärmi? Kimdiň şol? Ha? Kemal Tentek, Recepov. On infina öýerdiň sen çar ýary otaýda. Aýöne olar şolar üýşen ýerine bulan edip beren işleri. Sen habaryň barmy bundan? Bulan arkany kim tutýar? Ha? O belli iflermi, näme ol ýanky ol can penalary. Ha? Söhbet pişşe bilen ýanky ol selim pişşe. Ondan merse bara batyrdyran bolup ýörler. Bizim çeşmelerimiziň berýän habaryna görä şu eden etdilige garşy çykyp bilen ýigitler bar. O sen bütün Türkmenistany etdirip berdiň amyny. Ýalkymly ýigitler çykdylar. Habaryň barmy? Gijesine geldiler bular. Yankı sizin ol yankı çürükleň owasyna gurtla. Svetoforyň öňüne gelip çağırıp, gelin haýdyňyz erkek bolsa çykyň diýenden. Vuruşdylar a gije, habaryň barmy? It ýenjen ýarak ýençdiler sen çürükleňi. Mundan ammara bular iň almadylar. Ertesi gün siz köplük biz azlyk diýip ýene bulara strelka berdiler. Hop bataniski sadyň ýanyna. Otağan barıp vuruşdular. Otağda da it vurşan ýalak vurşup otağda bıçaklaşan adamlarım var diýerler. Gelýän habara görä. Ýani ýalkymynyň ýanyna soň barıp bilýän näler sen ol haram ýegeniň bilen o haram can penalary. Men sana şu zatlary sana ýetirip ertir Birleşen Milletler Guramasynyň Ayallar Komitetining öňünde men habarym ýokdy diýip gurulmasyň sen ýiberen adamdan. Bu zatlar ýöne meniň oýun zat däler, ol zorlanan gyzlar. Düşükmi? Sen ol eden etdilik edip ýören yegenleň. Senden maşada men häzir bara Habiba ýüzlenjek bolan. Habib, sen är ýigit, sen musulman ýigit, sen bular ýalak bara we sewhet
pişşe, selim pişşe yalak, haramlığa baş vurup gören adamlar bilen gören yerde suratını aldırdıp, sen özün küçeltmeyinim. Sen musulman çağası, sen öz devletini ettirersin mi şonu? Abulon olan gaydiyan poku yok. Binamız bir topor. Gücüne dayanıp bara, ecide ganim. Halkın hakkı var, narod emeyit prava.